Olar yine Yerusalim'e geldiler. İsa ibadathananyň howlusyny gezmelep ýörke ýolbaşy ruhanlar, Tövrat mugallimleri we ýaşullar onuň ýanyna gelip, "Sen bu zatlary haýsy ygtyýar bilen edýärsiň? Bu işleri etmäge sana kim ygtyýar berdi?" diýip soradylar. İsa da olara, "Men hem size bir sowal berjek. Maňa jogap berseňiz, size bu zatlary haýsy ygtyýar bilen edýänimi aýdaýyn. Hany, maňa aýdyň. Yahya çümdiriş ygtyýaryny nireden aldy? Göktenmi ýa-da insandan?" diýdi. Olar muny özara maslahatlaşmaga başladylar. "Eger gökten diýsek, ol bize, onu näme üçin oňa inanmadyňyz?" diýär. "Emma insandan diýsek, olar halktan gorkýardylar. Çünki hemmeler Yahyany hakyky peýgamber saýardy. Ahyry olar İsa, biz bilemizok" diýip jogap berdiler. İsa da olara, "Menem size bu zatlary haýsy ygtyýar bilen edýänimi aýtjak däl" diýdi.